Covid-19 hastaları üçin karantinlere düşýänler köp ölüm ýagdaýlary derman serişdeleriniň enjamlaryň we adygyň ýetmezçiligi dowam edýär. Bu wagtda daşary ýurt kompaniýalary işgärlerine koronavirus ýokuşmagy sebäpli ofislerini ýapýarlar. Türkmenistanyň ýolbarçylarynyň ýurtda Covid-19-yň ýokdugy baradaky beýanatlarynyň fonunda daşary ýurt habar beriş serişdeleri daşary ýurt kompaniýalarynyň Türkmenistandaky işgärleriniň arasynda bu ketele uçuran en çemetiniň bardygyny habar berýär. Polemeksin öňkü binasynda lukmanlar we hastalar aladaly. Olar adamlardan iýmit meselesinde kömek soraýarlar, jaň edýärler we bu ýerde açlyk çekendiklerini aýdýarlar. Mümkin boldugyça azyk iýermegi soraýarlar. Indi aktivistler karantin zonasyna çörek, gögönüm we miwe, gowrulan et we beýleki adyk önümlerini getirýärler diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçylaryndan biri 30-njy ýylda karantin zonasyndaky lukmanlary we näçeglere salgylanyp habar berdi. Onun sözlerine göre Aşgabatyň iň uly karantin zonasynda dermanlar yeterlik däl. Dem alyş problemalary bolan ýataglary bejermek üçin enjamlar ýetmezçilik edýär. Öýkeni emeli işletmek üçin gurallary bejerip bolmaýar. Polemik spinatyndaky hastalaryň köpüsi kislorod almak üçin öz nowatlaryna garaşýarlar diýip habarçymyz aýdýar. Bir gün öň Azatlygyň çeşmesi ýüzlerçe näçeg saklanýan bu karantin zonasynda öýkeni emeli işletmek boýunça bary ýogy 4 guralyň bardygyny habar berdi. Enjamlary we wagtynda kömek ýetmezçiligi bilen bagly ýagdaýda Türkmenistanda koronavirusdan ölýän adamlar barada izlidine habar gowşýar. Soňky 24 sagatyň dowamında Azatlyň habarçylary karantinde orta ýaşly erkek adamyň şeýerde duýdansyz gyzgyny galyp birden ölen 88 ýaşly adamyň öz öýünde aradan çykmagyna degişli jekmejekleri habar berdiler. Azatlyk radiosu çeşmeleriniň gizlendigini we howpsuzlygyny saklamak sebäpli ýogulanlaryň atlaryny we olaryň ölümine degişli jekmejek ýagdaýlary aýtmakdan saklanýar. Gararsa Türkmen News neşri Türkmenistanda koronavirus infeksiýasynyň pidalary barada habar bermegini dowam etdirýär. Onuň soňky maglumatyna görä koronavirus sebäpli 25-nji ýylda owadan ülke atly karhananyň esaslandyrjysy 62 ýaşly telekeçi Oraz Murat Bekmämmedow aradan çykypdyr. Türkmenistan kenidem öz çäginde Covid-19-yň ýokdugyny öňe sürýärkä daşary ýurt kompaniýalary ýurtdaky ofislerini ýapýarlar. Upstream.online.com global newsgaz habarlar web saýtynyň maglumatyna görä Malaziýanyň Petronas kompaniýasy onuň gowragy şäheriniň Covid-19 boýunça testi oňy netije görkezden soň Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatdaky baş edarasyny ýapypdyr. Kompaniýa Hazaryň Kenariýaky bazasynda ýene 6 sany işgärinde koronawirusyň bardygy anyklanan soň karantin çärelerini elan edip bu bazany hem ýapypdyr. Mundan başga da neşir Hytaýyň Milli Newet Korporasiýasynyň Türkmenistanyň Demirgazyk gündogorundaky Livap vilayetinde ýerleşýän ofisini we gazy gaýtadan işleýän zawodyny hem ýapanlygyny ýazýar we karantin çäreleri sebäpli işçilere sentýabr aýyna çenli zawoddan çykmagy ruhsat berilmeýänligini habar berýär. Azatlyk radiosu Malaziýanyň Petronas we Hytaýyň Milli Newet Korporasiýasynyň maglumat almagy tinanşýar. Türkmenistan ýurtda koronawirusyň hasaba alınmanlygyny aýdyp, soňky wagtda ilatdan ýüz maskalaryny dakynmagy we fiziki distansiýany saklamagy talap etmek ýaly çärelerini geçirýär, emma olary öňüne alyş işler hökmünde häsiýetlendirýär. Bu döwürde paýtagtda ýurdun häkimetleri tarapyndan görülýän çäreleriň arasynda hastalar hasaba almak işi hem geçirilip başlandy. Munyň üçin saglyk işgärleri öýme-öý aýlanýarlar. 30-njy kiçi etrapçyda olaryň özleriniň aýdyşýaly 4-nji poliklinikadan 2 lukman 2-nji poliklinika degişli jaýlara aýlanyp çykdylar. Olar A4 formatly sahypa hastalaryň we maşgaladaky adam sany we olaryň atlaryny şeýle beýleki maglumatlary ýazýarlar. 60 ýaşdan geçenleriň we töwekkelçilik topuryna girýän ýürek näçeglери, hipertenziýaly, süýji keselli adamlary hataba alýarlar. Emma hiç hili derman, ýagny rimantadin ýa-da gripferon damjalary paýlamýarlar. Olar öň rimantadin ýa-da wirusa garşy beýleki serişdeleriň ulanlyp ulananmanlygyny, öýlerde haýsy antiseptikleriň bardygyny soraýarlar. Şeýle de üzerlik tütetmegi we maska giýmegi maslahat berýärler. Gelenleriň özleri maskaly ýöne başga gorag enjamlary ýok. Olar ýol başçylarynyň iýerenligini aýdýarlar diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri 30-njy ýylda gürrüň berdi. Habarçylarymyz soňky günlerde Aşgabatda üzerligiň tütedilmeginiň ýene-de badalandygyny habar berýärler. Oti bazarlarda we ýaşaýyş çaýlaryň howlularynda jemaat işgärleri ýakýarlar. Bazarlarda elhenç ýit bar, klor, üzerlik we başga bir zatlardan ýaňa dem almak mümkin däl diýip habarçymyz 30-njy ýylda gürrüň berdi.
Bu aralykda Eýran koronawirusa garşy görüşde Türkmenistana kömek hödürleýär. Eýranyň prezidenti Hasan Rohani Tehranyň tejribe paýlaşmagy we Aşgabatda täze koronawirusyň ýaýramagyna garşy görüşmäge, kömek bermäge taýýardygyny aýtdy diýip Eýranyň media serişdeleri 30-njy ýylda habar berdiler. Häzirki wagtda dünýäniň ähli ýurtlary koronawirusyň ýaýramagy bilen ýüz-ýüz bolýarlar we biz virusa garşy görüşde birek-birege kömek etmelidir diýip Rohani aýdypdyr. Türkmen medeniýeti bu barada habar bermedi. Türkmen döwlet habarlar gullugy iki goňşy ýurdun ýolbaşçylarynyň arasynda 30-njy ýylda geçirilen telefon söhbetdeşligi barada çap eden maglumatynda koronavirus pandemiýasynyň aýratyn ara alynıp maslahatlaşylan mesele öwrülendigini we prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň Türkmenistanyň halkara jemgyýetçiliginiň COVID-19-a garşy alyp barýan tagalalaryny dogry goldaýandygyny aýdanlygyny habar berdi. Eýranyň prezidentiniň sözlerine görä, koronavirus epidemiýasy iki ýurdun arasyndaky sowda we ykdysady gatnaşyklaryň pete gaçmagyna sebäp bolupdyr. Who is lying? Turkmens are dying. Who is lying? Turkmens are dying. BSG yalan sözleýär, adamlar gyrylýar. Göz için däl, iş ýüzünde hereket etsin. Bütün dünýä peýdasyz urumasy. World Helpless Organization. Bu şygarlary Amerikanyň paýtagty Washingtonda bütün dünýä saglyk guramasynyň edarasynyň öňüne ýygnanan türkmen aktivistleri dile getirip, Türkmenistandaky koronawirusyň hakyky ýagdaýlaryny, ol sebäpli helak bolanlaryň baglaryny ünsi çekdiler. 29-njy iýulda protest çäresine toplanan 10 türkmen aktivisti şu aýyň başynda BSG-niň missiýasynyň Türkmenistanda bolandygyny, emma saparyň jemleri boýunça ýekijede COVID-19 ýagdaýynyň resmi derejede ýüze çykarylmandygyny nägile bildirdiler. Aktivistler 3 gara tawaty hem öňlerinde goýup, hakykatda Türkmenistanda keselhanalaryň COVID-19 alamatly hastalardan doludygy, virus sebäpli adamlaryň sultanda lukmanlaryň hem helak bolýandygy, gonumçylyklarda köp sany täze mazarlaryň köpelýändigi barada ynamdar maglumatlarynyň bardygyny bellediler. Diktator Durdun Türkmenistany halas ediliň, şygarly plakatlar, şeýlede Türkmenistanyň we Amerikanyň baýdaklary bilen protestde çykan türkmen aktivistleri BSG-niň Türkmenistan babatyndaky hereketsizligine nägilelik bildirdiler we ondan düşündürüş soradylar. Mundan başga-da türkmen aktivistleriniň ýene aýry bir topary Türkmenistanyň Washingtondaky ilçihanasynyň öňünde hem piket gurnadylar. Diktator yalan sözleýär, adamlar gyrylýar diýen şygary gygyrdylar. Şeýlede türkmen aktivistleri biz türkmen halky, biz azatlyk isleýäris diýip Washingtonyň köçelerinde ýürüýüş geçirdiler. Türkmenistan dünýäde COVID-19 resmi taýdan hasaba almadyk tanyjy ýurtlaryň biridir. Türkmen resmiýetleri dünýäde pandemiýa ýaýrap başlaly bäri onuň öňüni almak boýunça çäre görmän, tersine maska dakynanlary koronavirus sözüne agdanlary izarlapdy. 6-njy iýuldan başlap 10 günläp Türkmenistana sapar eden BSG-niň wekilleri ýurtda COVID-19 keseliniň bardygyny resmi taýdan ne inkar etdiler, ne de tasdikladylar. Emma olar ýurt resmiýetleriniň ýurtda koronavirus bar ýaly hereket etmelidigini aýtdylar. Dünýäniň adam gaçakçylygyna garşy görüşiň halkara gününi belleýän wagtyny Türkiýede bir kanun ýagdaýda galan türkmen migrantynyň we aktivistiniň protest çäresinden soň deportasiýa lageryna oturanyny 10 gün boldy. Nursultan Tağanowa odal Türkmenistanyň zähmet migrasiýasyna çykan 10 miňlerçe naçaryň diňe biri bolan bolsa, inol haksyzlyga garşy görüşiň simwoluny öwürli diýip adyny aýdylmalygyny soran Ýewropal türkmen aýtdy. Biz onuň geljek garnyň nähili boljagy baradaky maglumatlary her gün garaşýar. Eger ol Türkmenistany deportasiýa edilse, köp adamyň göwüni çöker. Sebäbi Aşgabat aktivistleri bagyşlamaýar diýip 60 ýaşyndaky filolog sözüniň üstüne ýetirdi. Türkmenistanyň demokratik saýlaw hereketiniň wekili Murat Gurbanowyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, Tağanowa Istanbulda 19-njy ýylda saklandy we 20-nji ýylda gyslanmaç karar kabul edilip deportasiýa lagerine geçirildi. Şu sebäpden ol bu kararyň fiýazy karar bolanlygyny öňe sürýär. Gurbanowyň aýtmagyna görä, polisiýada Tağanowanyň garşysyna açylan derňe bu işi ýapyldy.
Hewawi Türkmen konsulluğunun şikayeti esasy bolup çykdy. Şol wagtda da Türk häkimetleriniň Taganowanyň bozgunluk barada arzasyny kabul etmeýändigini, ikinji tarapdan onu her gün boşatmak wadasyny berýändigini, emma sözüne tapylmaýandygyny aýdýar. TDS lideriniň sözüne görä, Taganowanyň hukuklary bozulýar we bu hukuk bozulmanyň arkasynda siyasi sebäpler bar. Ýönül özleriniň halkara guramalary, aklawçylar bilen işleşýändigini we aktivistin Türkmenistana berilip bilinmejekdigini anandyrýar. Munyň Türkiýanyň özüne alan halkara borçlaryny ters gelýändigini öňe sürýär. Şeýle-de Gurbanow häzir Istanbulyň deportasiýa lagerini Taganowadan başga 22 Türkmenistanlynyň oturanlygyny, emma uçar gatnagy bolmansaň olaryň häzir deportasiýa edilip bilinmejekdigini bellädi. Türkmen hökümeti ýurtdaky işsizlik, korrupsiýa zerarly maskalasyny epläp bilmän, ya oku, hüner üçin daşary ýurtlara giden we şol ýerlerde galan raýatlary barada. Daşary ýurtlarda kyn ýagdaýa düşen Türkmenistanlylar hakynda hiç bir maglumat çap etmeýär. Muňa derek garaşly neşirlerde çykkan maglumatlara görä Türkmen häkimetleri ýurt içinde-de, ýurt daşynda da öz raýatlaryny iýdarlamak, gorkudyp saklamak ýa wagtlaýyn susturmak, daşary ýurt raýatlygyny alan türkmenleri aly tutmak tagarlalaryny edýär. Adam gaçakçylygyna garşy halkara güni bolsa dymyk belleýär. Abaşanyň Türkmenistanyň çykany bugün münasibetli gysgaça habar çap edip Döwlet departamentiniň adam gaçakçylygyndan habardar bolmak, onun pidalaryny anyklamak we olary kömek etmek baradaky maglumatlaryny çap eden saýtynyň salgysyny berdi. Bol saýtda her bir adamyň adam gaçakçylygynyň pidalaryny tapmak mümkinçiliginiň bardygy bellenýär. Türkmenistanyň daşary ýurtlara çykyp pasport möhletleri geçen, gazanç, eklenç mümkinçiligini ýitirmekden gorkup emele gelen ýagdaýyň bellisi bolup galan zähmet migrantlary dürli hasaplamalara görä 100 miňlerçe raýatdan habar berýär. Olaryň her biri adam gaçakçylygynyň zorlugyny ýa edilmegini, özleginiň tersine güýç bilen ýa-da ykdysady mätäçlikde ulanylmagyň pidasy bolup biler. Egerde Istanbulda saklanan Taganowa dolanyp gelsek, ol 19-njy ýylda Istanbuldaky Türkmen konsullugynyň öňüne urnulan ruhsat berilmedik demonstrasiýa, protest çaresine gatnaşanlyk üçin tutsak edilen 80 çemes Türkmenistanlynyň biri boldy we beýlekler boşadylsa hem 9 ýyl odar pasport möhletiniň geçenligi bir kanun ýagdaýda ýaşaýan üçin eýlip deportasiýa merkezine geçirildi. Şeýle-de Murat Gurbanowyň tasdiklamagyna görä Istanbuldaky Türkmen konsuli yerli häkimetlere onun üstünden ruhsat alınmadyk protestin esasy guramaçy hökmüne şikayet edipdir we häzir Türkmenistanyň daşary işler ministrliginiň Türkmenistanda iş fakirleri bolan biznesmenleriň gatnaşmalary sebäpli goýberilmän saklanýar. Bu arada has anyk maglumatlary 6-njy gün hepden programmamyzda dinlärsiniz.